Salam, şu videonu görýänler. Men Lewaf Elaýatynyň karate boýunça tälimçi turgany Begimrat Çepbarow. İnternet sahypalarynda ak Velsapar diýip özüni tanadýan bir haramzadanyň ýurdumyzyň hormatly prezidentimiziň barada bir näçe yalan toslama videolary internet sahypalarynda goýan gördüm. Ak Velsapar diýen adam sana ýüzlenisem gelýär. Sen näme senin edýän işlerini, edýän oýunlaryny biz düşünmeýändir öýdýärmi? Näme türkmen halky kem akyldyr öýdýärmi ýa-da samsyk saýanmy? Biz gowy atgowy düşünýär sen edýän işlerini. 5 manat pullyp ýurdumuzy satyp biderek ýurdumuz barada toslama yalan videolar goýup senin etjek bolýan oýunlaryň hiç kaçan başa barmaz. Biz başa bardyrmaz. Sen edýän oýunlaryňa, edýän video, goýan videolaryň biz hemişe karşydyr. Sportçular, turgenler, okuwçylar hemmämiz sana karşydyr. Sen şonu gowy bilgin. Biz hemişe ýurdumyzda, watanymyzda, Türkmenistan döwletimizde bir saçakda jem bolup hemişe gorar. Elimizin ayeti ýaly, gözümizin görüji ýaly hemişe gorar. Hemişe zähmet çeker, işler, watanymyzda gulluk eder. Sen ýaly haramlyk, sen ýaly haramlar bilen elime düşseň men bilýän sen näme etjegmi?